YouTube Mirasın kanalı. Ýagşy bilen ýamanyň arasy bolmaz. Yaradan bilen getirene hasap ýokdur. Bileniň aýt, bilmediňi biljek bol. Nişana degmedik on okdun nişana degen bir ok. Zada göz diken on aç gözden bir gözü dok ýagşydyr. Berýän baýdyr, alýan geday. Arsam berýänler Hudaý. Dağ, daşyna görädir, insan başyna. Dünýäde syýlagy gazanmakdan kyn zat bar diýseler, inanmagyn. Geçen günler kime kül, kime gül. Geljek günler kime odun, kime su. Dire sowap, öle doğa az bolur. İnsanyň iň beýik ansaby niyetidir. Sözlenmedik söz ýok. Ýöne onu bilen gerek. Her bir aýdan sözüň sen perdendingdir. Perdendi eýe çykmagam sen borjuňdur. Ataň pikirini bilmersiň. Ýöne erwedin görmersiň. Azyna köp diýen baýdyr, köpüni az diýen gedaýdyr. Garrylyk eliňden aýagyňdan tutar. Öňünden turmasaň müdür edip ýykar. Oýoluk armany söýer, uky agyryny. Guralsyzdan ussa bolmaz, akalsyzdan alim. Ýagşylykda ýatlanan gül bolur, ýamanlykda ýatlanan kül bolur. Erkek haýasy sözünni, zenan haýasy ýüzünni. İki insanyň aýagyndan öpüler, çağaň we çar saçly eneň. Tagamyň duýdy laýyk bolsa ýersiň. Sözüň duýdy laýyk bolsa söýlersiň. Herkes bilen dogandyr akyllansan, adam saýlaýandyr akylsyz nadan. Kalp nurdan bolsa ýüzüňe çykar. Odan donly nadan bolunundan ýyrtyk jully dana bol. Eşitmek görmek däldir. Görmek bilmek däldir. Düşünürmekde mesele ýok. Mesele düşünüşmekde. Ýaltaň agdy işler, galjaňyň el aýagy. Durmuşda gaýnan datly bolur, gaýnamadyk ötli. Syýlagy uludan bolsa, hormat kiçiden. Bilmäneden erwetligiň ýalňyşyňdyr. Bilewedeniň günäňdir. Oğlunyň atasy üçin günäsi bolmaz. Atasy oğlu üçin günäsiz galmaz. Garrylyk ýekiligiň sakçasydyr. Nadan öz ýanyndan aýy günem dogrup ýaşarýandyr. Nadan dünýäni özüniňki saýar, dana özüni dünýäňki saýar. Köp bilen bilmeýäninden utanar. Namart mejburluga baglydyr. Mert mejburluga baglanmaz. Özüň tanamak üçin azara galma, halka dinle, hakykaty aýdar. Adam üçin ähli zamanyna iň kyn mesele adam bolmak. İmanına goý berme,
bir gisse gelmez. İşe höwes hassany galdyrar. İki bolup bir zada serederler, ýöne hersi başga zat görür. Kitaby sabırly oku, akıl alarsyň. Bir sabır okusoň, wagtyňy berersiň. Sen üçin ähli zat hemişelikdir. Çünki sen wagtlaýansyň. Mehman köpden gelse begen, döwlet birden gelse hatyrjem bol. Ansan ediyen anamdır, ýagny imanydyr. Eýelik mala mülke däl, niýetiňe, anamyňa eýe bolmakdyr. Herkes kemçiligiňi aýdar. Dana düzetmegiň ýoluny. Ähli zat töwese baglydyr. Ýagşylygam höwesdir. Almagy gowurer ýüzden ýüdüti, bermegi gowurer müňden mirsi. Sen beýgelmegiň, kiçilmegiň halkyň ygtyýaryndadyr. Körüň akly gulagyny, keriň akly gözüni, nadanyň akly hiç ýerine. Her bir zat aýtmakdan, her bir aýdylan zady seljermek peýdalydyr. Mümkini diňle, halwa makul bolmasa, bir kişäde ananma. Baý geljek gününi howlur, garyp gelen günü bilen ýaşar. Aýnada keşbin görersiň, ýöne ödüň görmersiň. Adyňy eşidip syýlamasalar, adyňy aýdaňda da syýlamazlar. Gaýtalanmajak 5 zatdan and içme. Allah'dan, watanyňdan, diniňden, enataňdan, doganyňdan. Niýetiňi düzläp, imanyň päklemän, namazlyga minmek, ata münük gitjek uğruňy ýitiren ýalydyr. Musulman doganyny ýigrenmek, oň gıýbat nedeninden münkerem erbetdir. Insanyň ýüzüne alma, yüregine al. Özüňde ýok mehri, özüňden tapmarsyň.